Ýene bir munkeraty keşi Mowludhany jeleselerde bar. O da näme bilýäňmi? Şular biz özlerine Nagyşbendi diýýärler şular. Sofçylyk bir gawy zat. Men-de sofi. Pir tutanyň aýby ýok. Piriň bir şerti ki şeriata muwafyk bolsun. Emma şular biz sofçylyk, pirçilik ýene bir zat diýip, şular özlerine Nagyşbendi diýýärler. Hany ki Imam Rabbani rahmetullahi aleyh Nagyşbendi bola-bola küllen şu Mowludhanyň bir köçüň öňüne geçmedi. Hanefi mezhebiň ulamalary şu awwaldan şu Mowludhanyň hakynda iki ruh bolupdyrlar. Bilkul red edenler bar. Aý bir gün tutjak bolsaň, şeraýtyna görä, jelede tutsaň tutsaň diýenler-de bar. Ki biz-de şony kabul edigili. Emma Imam Rabbani rahmetullahi aleyh, keşle iki kepse Imam Rabbani, Imam Rabbani bin Nagyşbendi diýä, şol birlenji jildinde 273-nji mektubynda Jedid çapyndan 616-njy sefesinde, 16-njy sefesinde we üçlenji jildinde 72-nji mektubynda 517-nji sefesinde küllen barahym şu Mawludhanyny bilkul barahyndan el çekmesin. Mahduma be hatyr fagir minsat ta saddi bab mutlak negerde. Şuna küllen öwne geçmelisin. Eger şu küllen öwne geçmeseň, onda bol habasam memnun migerden. Haheşatlarynyň yzyna çyp beren, haheşatlarynyň yzyna çyp beren adamlar Bu zatlardan el çekmeýärler diýipdir. Ki şuň gynansak-da, şu bir günäkärçilige barar.